Ak şekerim Aşgabat. Birleşen Milletler Uramasının Besiş maksatnamasynyň analitik işiniň netijelerine göre, Aşgabatyň %100 bolýan esasy tebii hukuklary, yer titreme, sir suwlary, aşy yssyk howa we suw ýetmezçiligidir. Gilatyň 25 götürme we şäher infrastrukturasynyň uly bölegi howp astyna. Potensial ykdysady ýan takminan $1 milliard ýetip, betwagçylykly yer titremesi bolsa, milliardlarça dollarlyk kitgelere sebäp bolup biler. Döwlet idaralarynyň tebii betwagçylygyň ömüne alýan çäreleri geçirmek üçin ne strategiýasy bar, ne de maliýet erişdeleri. Könölşen suw, kanalizasiýa we elektrik energiýasy ýaly esasy şeher ulgamlary adatdan daşary ýagdaýlarda ejid bolmagyna galýar. Suw üçinçiligine 35 we 60 götürme aralygyna, ýyladyş ulgamlaryna bolsa 35 we 40 götürme aralygyna itkileri görüp bolýar.